Hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 12-nji awgust hepdeniň anyny güni. Demokratik opozisiýanyň kanallarına hoş geldiňiz. Şunky gepleşiň temasy ýollar 1-nji awgustda açylan ýagdaýynda problemalar Türkmenistanyň utururmy? Türkmen halkynyň problemalary şunuň bilen utururmy ýa-da uturmaz? Gelin şu arada görmedelim. Birinji bilen biz düşünmeli ýollar kim ýapdy? Ýollary Gurbanguly Berdimuhammedow koronavirus kesel ba diýip ýanky ýollar ýapdy. Sebäbi Türkmenistanyň medisina goraýyş gullugy güýçli bolman soň, gatwşak bolan soň, onu şunu düşünüp ýanky ýollar ýapdy. Opozisiýa üçin ýa beýlik üçin ýollar ýapmady. Ýöne şol ýeraldy ýanky halkymyz galyp, halkymyň gahrly gelip, aktivistler galyp, bizim doğum anlaşmalarına Türkmenistan'da köp ürün son. Biz iyul ayına protest geçirdik Basostan şu yerde bir topar tutulan adamlar boldy ve Türkmenistan hükümeti halkından korkup yolları yapman devam etken. Türkmenistan halkı, Türkmenistan'ın prezidenti Hadir Serdar Berdimuhammedow ve Gurbanguly Berdimuhammedow bunlar näçe yollar yapıp öz halkından korkuyor. Sebäbi öz halkyny Türkmenistanyna internetsiz diýmek hiç bir maglumatsyz. Türkmenistanyň içinde hemme maglumatlary ýapyp, serhetleri ýapyp, şunuň gözü kör bolsun, diňe bulçulukda bolsunlar, bizim biýhepçiligimizde çydap, bir kontrol çydap getmiyorsun. Şuraya hiç kim kömek etmesin. Hemme ýerler ýapyp, daşyna gidip, gözlerini açıp, ýanky azatlykda ýaşaýan adamlar birden gelip düşündirämedin şu bizim halkymyň ýagdaýyny, Türkmenistanyň içinde halkymyň agyr ýagdaýlaryny, buraya hiç halk ýaşanok, Afrikada döwletlerinde de eýýam ýaşanok diýip düşündirämedin diýip ýollar ýapyp, ýanky informasiýalardan Türkmenistanyň halkyny ýapyp, ine şu sebäpli ýollar ýapyldy. Bunun esas maksady Türkmen halkyny uykuda saklamak. 32 ýyllar saklap geldiler. Indinin başladı. Indinden soň bular uykuda saklajak bolýar. Sebäbi ýollar açan ýagdaýynda Türkmenistanyň hakyky ösüşi ýokdury, Türkmenistanyň ýyza galatdyry, Türkmenistanyň kanunyň bozulýandyry, Türkmenistanyň halkyň hiç biri iş tapman işleriň 70%-den ýokarydyry ve şu pursatda Türkmenistan'ın prezidenti ve onun kakatı yani Gurbanguly ikisi vatan düşmanları, halk düşmanları paraholuk edip pulları oğurla halkın yani TV waytlarını satıp pulları oğurlayanlar vurun verin şonu ediyor. Onu öňler yani şu ikisi atol kezzaplar Türkmenistan'ın halkını tağlap, pullarını oğurlap, jınky çyksa derremunu ýygnap, Paris emkime buçukluğu üstüne üýneme ılgadyp, gorkup saklaýarlar. Inni ol günler geçti. O zaman geçti. O 80-nji 90-njy ýylyň öňkü asyryň tehnikasyny ulanýan Jadan Hramynyň döwri geçti. Inni adamlar daşyna çykyp köp zatlar öwrendiler. Başta daşına çıkarma, läleken. Bir çıkaran soň, halkın 40% daşında bolan soň, olur içindäki zatlar görüp, gahrlar öz dogunanlaşygyny düşündirýär. Onu hiç wagt bekläp bolmaz informasiýany. Bular telefonla düşündirir, imoda başga bir ýanky sosial ulgamlarda düşündirir, onu düşündirir. Bizim halkymyzyň içinde adamlaryň gözleri açylyp başlady. Şolu inni düşdi. Vatan elmede däl, vatanı oğurladylar. Türkmenistan bizde däl, iki san kezzap itçerini doğum anlaşmaları bilen ýerinler bilen çüýlüp durun Türkmenistan'ı yıktı. Şonu düşünýär. Inni şu Türkmenistan'ın içindäki öň gowuşak, gorkulan halk inni çydamyk, gaharyna, edýän azabyna, edilýärine çydaman, sabır çağına dolan soň şunu inni öz nägerliklerini aýdyp başlady.
Yine men bir masal getireyim. Dünküde bir näçe adam banka var yani. Yine öňküsü gün Türkmenistan'da bankın önüne bunt boldy. Daýhan bankyn. Adamlar galyp ýanky pullar talap etdiler. Haçana çelli Türkmenistan'da pulun ýylynyň oçuda dururlar. Haçana çelli magdyňlarda oçuda dururlar. Haçana çelli daşyna gitjek bolsaň ya migrasiýa öňüne ýa-da başga ýerlerde oçuda dururlar. Haçana çelli Türkmen gражданлары Türkmenistan'ın daşına pasportlarını uzatmak için oçuda dururlar. Yani şu rahatlara karşı olup, yani Dayhan Mahmud'una adamlar çıkıp ya pulu verin dedi ya banka yağacak deyip yaptı. Çıktılar. Derru pulum taptılar. Derru şolu kanatlandırırlar ama adamları kanatlandırıp yani oy verdiler. Ahim olur hem de atılıyor. Men kebap çeyrip krediyen şu Burvanlı tiyarda Türkmenistan dolundurmansam aşağıda cü ministerler, onun aşağıda bankiyerdiydi, departamentin yoluşları, hekimler öz oyunlarını edip halkı para horlap, yani talap ediyor. Mene şeyli düşünen sebebi, yine mesela şimdi men oynuşundan bolup nikalaşmadık ayağından bolunlar çağı, yani Türkmenistan'ın general prokuroru Ferdar Melik Guliyev urwan uğrayır için köp ýyllardan yine şu yani bir kalçılık ediyor. Oturun yerine hani revolüsyon tutuşlar var mı? Yok. Ya para horur tutup yani para horlar şu görüştüm. Yok elbette. Neyemçi? Birinci bilen öz kakasına yankı. Kakasına karşı öz doğunu olan Ferdar Bermuhamedov karşı görüşmüyor oluyor. Şuradan başlıyor hemen. Aşağıda olsa hiç takdir bildirmeyen svotkur, statistikan verip, olur ağlayan, olurun bilye ağlayan. Olurun biz havu ağlayan, yani biz gürközceka ağlayan deyip bir prezident olup getiriyor, bir samtık yani. Belirten milli lider, Türkmen halkı şu lı harpının, pa harpına çalışmayı demeyen utanyan etmez. Belirten milli nime getiriyor. Hemmeler gülüyanımız bulamazsın. Ne utanç hayaları var şu kısami. Vatan düşmanı, kısan kezarın, ne bir vicdanı var. Bunu iğneden doğulmadık yani. Bunun şu bir yerde mutluluğunun tapılan yani. Ne bunun bir dostoyinstvosu var. Halkın önüne çıkıp bir topar yalanda attıraydı, bir toparda bilen meşgul bulunmalı, kalp ölüp doğuka, daşına adını kötünüp doğuka, içine yiyebilirler. Şu da atları gülmedik seyanlar bir samtık olup, aylanıp bunun ediyen dağıtlarını hiçbir Türkmen çıdamaz. Vicdanlı, insaflı Türkmen olsa yüzünü tükürür. Şunun için Dayhan Mahmud'un adını kalıp Dakan sayılıp yine pullanırlar. Ferdim, İstanbul aeroportunda daşından Türkmenler kalıp yol açtılar. Yine reisler açılmadı oy, samolyotlar ilk başladı. Bir günün işi yok. Bir günden bir neyse sağladın işi yok. Evlerde, aeroporda adamlar var, kayıtacak deyip, dıza, günle durdular, bir 3 gün durdular. Dine samolyotlarda, şoları niye mi kanaatlandırmalı olsa, konsullar, pasollar, ılgağlar olurlar. Edin maymun olurlar. Bütün dünya yaratıyor. Erdoğan'a da problemi var. Türk halkına da onun parlamenti var, onun partileri var, olur da deri olur yani ki şu informasyon kaldırıp Erdoğan'a atak ederler. Onu da problemi var. Her mışmışma Erdoğan qaharına öz reis açıp hem de Türkmenler Türkmenistan'a yaşayacak oluyor. Gidecek oldu. Mümkün şudur biz her anıklap durdu. Doğru malumat yok. Men aydırcaka yollar açılıyor. Yönü bir daha men anlayacağım. Yollar açılsa ne olur? Yine yollar açılsa biz birinci bile problemler yitik gitme. Problemler güçlüler. Men ne düşünürüm. İşçilik ömürme, teyade gelen adamlar yine de işçiliğin yankı sağlarını kaldırarlar. Güçlü, demek güçlüler. İşçilik güçlüyse ona sosyal maddi yardı pis adamlar köpüler. Demek mağdinlarda o çıtlar köpüler. Batlarda o çıtlar köpüler. Demek adamlar öz neyliklerini bundan köp aydıp başlarlar. Daşından pullarını, gelen pullarını ölçüleri ağlarlar.
Indi daşyndaky bizim watandaşlarymyz, içindäki adamlary daşynda işek ýaly ölüp işlep saklan bolsa indi olar saklanmalar. Diýmek nägelikler diňe güýçlüler. Adı haritleri, şu yıl adı haritlerin kıyısı başlıyor. Yine sentyabrdan görürsün, sentyabr, oktябr, noyabr, 10, 70, şuraya en vacip haritler yetmer. Oçuklar, köpüler, adamlar, kahırlar, yani bundan beter nägeliklerini ulundurlar. Adamın sağın Türkmenistan'da köpülerden paraxorun güýşünüp başlar. Şol soň gelýän adamın pullaryny taglap utorynça paraxorlar, yani kediler, nırflar aldıp çorda pullarlar. Onun pulları utoran olsa paraxorlar karşı katı uruş başlar. Ya gраждан uruş başlar ya da demokratik opozisiyada kalıp Türkmenistan düzeder. Ne şu yani umumi zatda bolup geçer, ahirde Berdimuhamedov Serdaran, Gurbanovdan çıdaman yolları yine de yapar. Öňküsi yani. Yani şu zatda bolup geçer. Şunu näge dediýär, bir nägelik barmy? Şol çödýärdi, nägelik çödülüm ýene öňkä geçýär. Şonuň üçin men öňüme aýdýan iki sanly kezda watan düşmanlar öz halkyna garşy beýleki döwletleri jaňydy, goşun getirip olar atçak bolýan watan düşmanlar, halk düşmanlar biri hiç wagt öňe anam. Bir kalmadı. Beýle ýatsam, eýle ýatsam, haçama çeli daşyna gidip çağlardan aýryşyp çağaçyklaryň ýeklerini galdyryp daşynda işek ýaly işlejek. Pikir etmeň Türkiýe wagt pedileder. İşek ýaly işleme. Onu konuşsa. Ya başga döwletler. Ya da gaty çapyk. Näçe biz hökümaty uratda daşyna gidip işlemeli içindäki maşgalarmy saklamak üçin. Egerde biz içinde işler maşgalarmy saklabilmeli, diýmek hökümetde bir problem var. Diýmek şo dolandyrýan hökümeti adam dolandyryp bilen ok, aýla bilen ok. Diýmek biz şol çalışmaly. Ya diýmek şol gurulan sistemada işlänok. Elbetde işlänok. Türkmenistan'da 32 ýylda diňe 3 tane prezident çalıştı. Başka bizde prezidentler çalışan var. Onun şoğurda Sapartelki oldu, случайно öldü, beýleki ýannaksy, şolurda zahvat etdi, jaza kıramlıktı. Onun oğlu koydu. Ülken zat yok. Men bir tabliýa okuýpdym öňküde. Şo tabliýada görünýändir. Eýen bir 3-nji linýada, ýene 2 linýa aldy. 2300-nji ýyla çekdi. Bizim geljegimiz diňe 5 ýyl, 10 ýyllyk däl. Bizim geljegimiz ýene-de 80 ýyllyk garanky. Men şonu düşünürjek bolýar. Anam, egerde sizin durmuşuňyz sizi kanagatlandyrsa, egerde hemme zat gülýär bolsa, ay asmanyňyz parahat diýip görseňiz, onu hiç hat etmeýin, çalışmaýyn hiç hat. Oturuverin. Her kim öýe çykýmylar, ýoş-ýoşdan Türkmenistanyň çürük tokma giderde Gurbanovstan bol, şoňa tor. Ondan giç bol. Men öňüme aýdyp geçdim şu zatlary. Yine ýollar içinde daşyna açylýar diýip, ýa-ni ýene-de bilen gelýän hatlarmy bütün dünýäň ýa gurulmalar batyşlarydyr. Erdogan batyş edip ýollar açar. Ýene-de şol aeroportda üşýän, öňe çykýan adamlar Türkmenistan akitmek üçin alyp gidilir. Şoňlaryň ýolları ýapylar. Men näçe bilýär. Türkmenistan'da ön poýuzda gatnaýardy. Aşgabat, Daşoğuz, Aşgabat, Çerjow, Aşgabat, Kerki, Aşgabat, Mari, Aşgabat, Kuşky, aýratyn poýuzda gatnaýar. Häzir bir poýuz gatnaýar. Aşgabat, Kerki. Onun Aşgabatda durýar, Marda, Türkmenabadda ve Gölkerki'de. On oğulları ýa-ni Kagadan başlap anlaty poýuz durýar. Ol bolýar, ol skora poýuz diýsem bolýar ýa-ni 5-10 tane poýuz bar, bunu soňunda da bir skora poýuz bolýar, gystan ýaly şonda bilýär. Şeýle, bir poýuz bar, şunun Aşgabatdan Mara bar ýa onuň guşga, ýa-ni Maryň aýratyn poýuzy, ýa Lewa bar ýa aýratyn poýuzy. Şu liniýany etgide bir gerekde bolýar. Sebäbi bular adamlary näçe ýa-ni vilayatda da saklap, bytlama saklasa, şonça bular ksantikda rahat ýaşaýar, rahat ýatýar. Men size aýdym, öň siz daşyna gelýärdim.
91'de 92'de bize söz anlattım vardı. Diyeceğim edebiyat jurnalları, beylek jurnalları, hutuzlu jurnallar vardı, gazetler vardı. Bir informasiya açıktı. Niyat yuvuş-yuvuştan kızıklandı da değil mi özünü yaptı. Hem gazetlerin başında özünü koyup özünü başlar panikleri yani şekilleri koyup statüleri olup özünü diktatörü. Ondan beylekte gelip kurban olup devam etti. Başta bizim söz anlattığımız, hareket anlattığımız yuvuş-yuvuştan yapılıp indi daşına çıkmak yapılmadan anladın mı? İndi velayetin içinde biz tümünü oturamıyoruz. Daşına çıkıp olan o velayetten, etraftan, o etrafa geçmeli yana, etraflar sakraşan edip, sen yani başka etraf hekinin yanına çıkacak olan yanında bir sıfır kalacak olan 100 kilometrelik 100 kilometre aytmalı. Adamın pul olmasın, mümkünçülükler olmasın. Yo, daşkı yoran şey çıkacak oluyorlar. $1000 bir tarafa koyacak oluyor, $800 adamın pulu yetmedi. Bunlar çözülüklerini o. Bunlar qadağançılığı niye? Bir ya qadağançılık benim var ya. Şunu ise ertel köçenden çıkmamam qadağan olur. Yani ben şunun için yani bizim adaletliğimizde biz görüşmeli. Hiç kim padarka vermiyor. İksan diktatora ülse de vermiyor. Bunun esas siyaseti bizim adaletliklerimizi alıp bizi qabulda saklap bizden yani naloglar verirken ya bizim yani dürüyen pullarımızı verirken bunu bizim TV varlıklarını verir bulur. TV varlıklarını alıp bizi saklap hem de dünya görközleri yine biz Türkmen halkının TV varlığını satıp yeni Türkmen halkına beriyatip Allah carlı kurun kişi olup şöyle pullarını. Bu bir schema. Men şunun için yani iki saniye keza Türkmenistan'ı değil mi oğurlap pullarını oğurlap, TV varlıklarını oğurlap satıp şunu giyiyor. Bunlar ne yapıyor? Türkmen halkı demografiyası ülüp pis yerde bunlar Türkmen halkı kösünüp yani azatlık peselip, hareketleri peselip inni vilayette yapılıp kalır. Yönü Berdi Muhammed'in başkalası. Çürük tohum. Ulul inni yegenlerin buduları. Ululun yegenleri inni çiğişip bunlar bütün dünyanın aylanıp bizim bağırlıklarımız bütün dünyada yapıyor. Rasulları yine bolup geçen dağıtları anık süre sağda dille düşünün. Hormatlı vatandaşlar. Siz çıkıp öz haklarınızı alın. Benim haçan haklarını almalıyım şu bir akiyari, bir kasp denizleri gözümünü öteyem de, şöyle bir damca olsa, şu sizin alıp bilecek fizik haklarınız. Hakikatten ama sizin haklarınız oluyor. Yani elementarna haklarınızı almağına ben size xahiş ediyorum. Eğer de bir demokratiyanın olsa, şu bir damca değil de kasp denizleri su yalı, sizin haklarınız münlerce esti olup gider. Mümkünçülüklerimiz olup gider. Eğer hakkın olsa mümkünçülüğün oluyor. Eğer sen hakkın olsa şu hakkın demek mümkünçülüğün. Yine şu da hatta ben ünsüyorum. Borlun ne bedeni kutorun oluyor. Vakti. Hormatlı vatandaşlar, başka da var aytacaklarından. Yine Türkmenistan'ın hakları diktatör karşı kalmana tayar. Men şu ikinci temanın başlamaktan bir video okuyacak olan hormatlı vatandaşlar ünsüyorum. Önküydük men diktatör Kaddafi'ni okudum, Muammar Kaddafi. Şu edek olsa on yani şuraya bir diktatör olan yani Saddam Hüseyin'in nihayeti cinayet çekilen olacak olan. Şu da hatları yürüyütle Raşid Meryedova, Jadan Hramova ve Kurbanur Serdan Berdi Muhammedova. Gözül Şaguliyeva, Akış Saparova, Mur Kolaya şoğudu. Gürküde yani inen şu yürüyütle Gürküde. Şu videonu paylaşma şoğlar görsün bildim. Şoğun barcak noktalı. Biz hem de zaten şoğun kodu şoğu eltiriyor. Lütfen hormatlı vatandaşlar. Десять лет назад, 30 декабря 2006 года, в первый день Ид аль-Адхи, мусульманского праздника жертвоприношения,
Бывший президент Ирака Саддам Хусейн был повешен. Ему было 69 лет. С момента падения его режима прошло 3 года. Почти четверть века железной рукой правивший страной Саддам 5 ноября был приговорен иракским судом к высшей мере за убийство мусульман-шиитов в деревне Аль-Дуджейл и газовую атаку против города Халабджа в иракском Курдистане. О последствиях этой казни для Ирака Евроньюз рассказала Лоретта Наполеон. Yine gördüğüm mü hormatly vatandaşlar şu diktatörler şeyleri diye. Önkölek men gökede Muammar Kaddafi'ni yaralap köçe çıkarıp vurup öldürdüler. Saddam Hüseyin'i suuttular. Yine Ferdar ve Gurbanul Berdimuhamedov Jadam Hram şuraya 2 sany yol var. Ya bunu halk köçede yenip ölüyor. Ola bir maskaraçılık bütün dünyada olup ya da demokratik opozisiya şura suud edip hem statyalar kaldı. Onu men aýdyljak näme tuturum, onu qadetin ýoluşyna qadetdaki şol kirji kupetda ekranın qadeti geçirirdi, şol öldürüşene çıkar. Onu soň şäher qadeti respublikan qadeti onu tasdikler. Tasdiklamasa olur ýa-ni diskussiýa edip ýa köpelerde ýa adamlarla ýa şol ýerler. Şeýle oturup mümkin asmak cezadan olur. Onu men söylemek bilemem. Yine şeyle oturacaklığı hak. Şu günler ağırlı. Şunun günleri ağırlı. Men bu dağıtları olarak okumak için ne? Men bu dağıtları bizim halkımıza okuyan şu günler size var. İsteseniz erteye edelim. Kalalım edelim. İsteseniz bir gün edelim. Yine şu gün sentyabrdan başlayıp bir tayarlık örttüğüz, tayarlık örülümünü biz size ayda dağıtırız. Şol wagtda biz hemmemiz şu güne getirmek. Türkmenistan azatlygy çıkarmak. Türkmenistan'ın bir gerek bir diktatörü ya asyp ya da onu halk köçüde öldürse indiki diktatör bolmak gözler bolýar. Biz şu derejeden geçmek bolmaýar. Şonu geçirmede halkyň gözü ýa açylýar. Azatlyğa garşy hereket edýänler şuraya oturýar diýip pikir ederler. Men näme bu zatları jik düşündürýän. Häzirki paraxorlara, polis, MHM, harbulukdaky işleýänler, halk galanlar, Hudaý haklasyn, öňe çykyp olar atlagy ýa şolar bilen etdiňiz, ursaňyz, sizin jinäli işler 100 ýyldan ýakynmýar. Ömürlük. Ine Gurbanlyň daşynda İsrailden gelen bir ahranlıklar var. Inanın, olar mejnarodny, ýa spesialistler, halkara. Halkın alanı olsa kaçkı diye olur. Hiç wagt halka karşı atmaz. Sebebi yerin aşağından tapılacağını bilir. Yönü kaçanda bir varjon grubu geldi, onlar atarlar, onu görüşürler. Yani şoň üçin şolaram düşünýär. Ine men MHM, polis, harbuluklarına aýdýan. Şolaram düşünýär, halkara Türkmenistan degişli adamlar atyp kaçıp bilýär, gidip bilýär. Yerin aşağından tapılacağını bilýär. Sebebi onun suratlaryny, videolary emmeden Interpol'u bütün dünyada gözlüğünde o. Sizem şuna kaç gidecek yeriniz olmaz. Siz taparlar yerin aşağında ne yapacak? Ol bir yönü cenayette, ol şu planetan, esas kanun, jarnama, adam hakları koruyan jarnama, şun esasında devlet, planeta, konstitusiyalar hareket ediyor. Şun en fundamentallarını siz bozdunuz. Türkmenistan'ın konstitusiyası şunu mümkünçilik vermedi de bütün dünya konvensiyalar sizi yerin aşağından getirmeyene mümkünçilik verdi. Mesela siz kaçtınız Afrika. Interpol'a ve Yürüyte OON komisyasına verdiğin hem devletleri ukazan edip yaylayan da sizi şu guluktan çıkarmalarlar. Şunun için Berdimuhamedov kaçanda da şu guluğundan çıkarıp gelir. Ol Afrika'da dağın eteğinden gidilse de şu yerden arkelerine şu. Onu Türkmenler arkeler bütün dünyada bir yerde eştilayla FBI dedi, CRU dedi, yürütü kulluklar var. Gözleyen ve tutup getirirler. Yani şol noktada biz vardık. Şol yani bu katı vacip ve katul mesele. Ben size duyduruyan. O ikisani vatan dönüklüğü, vatanı satan, halkına karşı birlikte devletin yolu başlayacak edip boşunları getirip halkını öldürecek olan bak. Haram dağları dinlemem. Bunlar kaçar.
Ya köçede vurup ölürler. Ya da asılarlar yaptı Kaddafi. Siz nirenler? Hiç mi olmaz? Olaylar bir daha bura attıymadık ölür. Ya kedil edip kalkattılar deyse seni 20 yıl ya da cezanı keserler, öldürürler, atmak. Gidersin ayağınız Allah. Maşgalan bütün ömründe yankı halk düşmanı olur. Familyan diyen hem yerde asılı var. Sen familyan yanına şu gelecek 100 yıl, 200, 300 yıl. Bunun yine şu tarih vakanı ben ayyanladım. Men bir topar jurnalistler, bir topar adamlar bana can ediyor. Şuraya vakalı olsa bizi alıp gidin, gayret edin. Biz şunu gözümüzle görecek ki. Sen ol bolyanlarlıkta dünyada bir edep diye biz görecek. Demek şolurum düşünüyor. Şu geçecek vakalar dünyada Türkmen halkının bir edep olacak vaka. Şunun için siz bu büyük vaka. Siz güvenmeliler. Öz ata-babalarının ruhlarını yaptılar, şunu yiyilmek. Dedim, hemen. Meni yine bir dağday çak bolyan, hormatly vatandaşlar, yine bana günle canları geldi, her yerlerde. Yine Özbekler, Türkmenistan'ın içinde yaşayan Özbekler, Ruslar, Buluşlar, Azerbaycanlar can ediyor. Biz Türkmen halkı bilen edil dineden görüşü, şu diktatörler var. Türkmen halkına kümü edecek. İnanmaz mı? Men şuradan guruluşuyan. Özbekler, Azerbaycanlar, Ruslar, buluşlara has bereketler diyecek buluşlara en kötünün bizim küçük halklarının, yani etnik halkının yadığı şu buluşlarda. Şuların Türkmen halkı için ölmedi. Şimdi men sorular yani. Göktepe oluş, plan oluş, hani şunu? Hani Göktepe'nin adı var? Neymiş balattığını görüşen ok, neymiş? Hani o bağımlar Göktepe, yani uruşundan ki ölün giden adamın ruhları. Siz şunun bağımlarını götürüyorsunuz. Sizin damarlarınızda şunun bağımları akıp yatıyor. Demek şunun bağımları sizi, yani kodlar geldi, gen kodlar geldi, ruhlu, yani mertebesi yukarı, kahraman kodlar. Hangisi? Neymiş? Siz eşitliyorsunuz sizi. Akıl velayeti. Livat kaldı, mar kaldı. Daşıldığıyla oğlunlar canlı diye bizim tayağı. Akıllı imsimlik din aşavatta oğlunlar diye gani başka dünyada getiriyor, başka devlette. Bunun akıllı men ayyan. Eğer de akıl kalmasa, aşavatta meselen çözmese, Türkmenistan'ın meselesi çözülmüyor. Bir. İkinci, mar kaldı, livat kaldı, daşıl kaldı. Olur karşı bazat edilerse, şunun üçüsü halkıyla birleşip, yürüyüp Türkmenistan devletini emir getirirler. Olur hem mi onlar? Amerikanlar mı onlar? Amerikanlar baran şöyle, Rusya hiç tanımıyor. Yine şolar üçlü birleşip bir devlet kuraysa biz şolar onlar. Onu demek akıl velayetini ya İran batmalı ya da Rusya'nın gururları olsun. Sebebi sizin yoldaşınız Berdimuhamedov Urmanov yöneticiler Rusya varanına kuşunu uçuyor. Putin. Şuraya öz halkını ya satmak Putin'in bunu düşünen ama haçan sen prezident olsan sen canında sen sesin sözün milyonlarca halkın sözü ücretin öz yani canatan dikkat etmeliler. Sebebi durmalı yerde Putin olsun Biden olsun erkek yan durmalı. Şunu düşünen okmuşlar. Derru vatan satken, derru vatanın behbikten satıp ayağını yıkılıyor. Biz öldürmeyen, biz saklan. Niye merak olsa Türkmenistan çizinkili? O düşmanı neden okmadı şu an? Ben şunun için şu vatan dönüyor diye. Halkın dönüyor. Hem taliye, hem orduya, hem gidip Putin'e satıyor. Karanlarına. Hormatlı vatandaşlar, ben diyecek olanlardım. Akıl velayeti kalmasa mesele çözülmez. Mesele çözülmese hükmantı uğratta Mari, Liva, Daşoğlu ayrılar. Onlar ayrılar da Özbekistan'a da hoşulmaz. Onlar bir velayet doktorlar. Velayetlerle bir devlet kurulurlar. Devlet kurulurlar. Qad gidiyor. Niyot gidiyor.
Akıl velayetini Balkan öğünü umurun. Ol iksan diktatör akıl ve Balkan'ı iyip zılarlar. Sizin TV varlıklarını çürük toplum saklamalı değil. Şoň üçin tijen wagt geldi. Ya da gymyrlan ya da boýlan. Biz buluşlardan hem gowşak. Men buluşlar kimse de aýdamok. Buluşlar eger her galyp beýle katlar bilen galaýsa, ýeti kunna buluş sözüni diýenizde ul hormat bilen diýmen bolsa. Sebäbi diňeserde siz hormatlamasaňyz da bütün dünýä şoň ýa garanlygyny eşitip ulu hormat goýar bütün dünýä. Hormat goýmaly bolsa. Olsa ondan soň Göktepe plany plan diýmem tordy bolýar. Göktepe'deki ölüm gahrymanlarynyň awraýyny bir gerek diýipdir. İnemezi aýdýar. Şoň üçin gelin aly ýoluny Mary Leva daşolgalya ahalmanlar. Olmamaly. Sebäbi o velayetde galyp ahal galmasa, ahal velayeti masgalçylygy. Diýmek ahal velayet şol iki zany watana garşy, halka garşy haramlandyryp goýulýar we arkasynda durýar. Onu diýmek size şol gerek, onu şol bilen bolun siz. Lewap Mary daşol aýrylar. Siz bolsa şol diktatorda ýaşan, owşan hem ýerlerini statuýalar goýun, ýerine düşüp ýa-da statuýalar onam käwe döndür. Başga näme diýjek? Şoň üçin şoňa ýetmär, şu maskarçylyğa ýetmeli. Hormatly watandaşlar, ahylyň adamlary, Göktepe'm, ananyň şol iksan haramlary, diň garyndaşlaryny bollar, beýleki tire, ýa-da halklary erlemek bolur. Diň gysarlar. Şoň üçin häzir bolup geçýänler gatnaýar bolmaly. Biz hemme agly bir güýç halk, beýik halk bolmaly, öňküler ýa. Bizim häzir wazmożlygymyz bar, şansymyz bar. Şu şansy her bir velayet gidirmeli. Häkimler, polis bölümleri, şöyle MHM bölümünün ýolbaşçylary siz pikir edin. Sizin ýerinizde şol. Size gerek şol. Size halkdan gaty gerek şol. Siz sebäp jogap geldi ýolbaşçy. Şol velayet. Siz şol velayetin öňüne seretmeli. Ýene size ýüzlenýär. O jüw ministrler, kabinetde oturanlar, olara iki ýyldy. Urmanlyň ýanyna ýegilip arkadan şoka, bu tarapy ýolsa da halka aglap aýdan bolýar. Onda tok ýok. Olar iki ýyldy, olar satar gerek. Ýöne velayetde ýaşaýan, velayetde işleyen ýolbaşçylar ýüzlenýär. Sizin arkanızda halk o, sizin yanlışlığınız, sizin edýänleriniz Türkmenistan tarihinde ulu netije verir. Türkmenistan halkına, Türkmenistan'ın halkının ıkbalına netije verir. Fikir edin. Şunun men öz gepleşigimi tolýan. Indiki gepleşikleri çeldi. Hoşganyň men sizin hemme birinji güni Canhal, adalet ve adalet arzu edýär. 5 vilayet, 5 doňýaly ýapyşmaly. Hiç kim kimsetmeli. Küçücük halklara da bir hormat toýmaly. Öň Sowet Soýuzyna şeýle ýagdaýlar bardy. Gaty doguşmaly, adaletli çöýleýärdi. Her küçük halkyň wekili hökümaty uratdy. Velayetde we parlamentde boldy. Ondan soň haçan şurada problem bolsa, näme şol küçük halkyň içinde Jdanowda, Marda, Egrede mektep ýok bolsa, metbo öýleri ýok bolsa, medeniýet öýleri ýok bolsa, öz deputatyna ýa-da ýüzlenler şol her aýda gider, işläp gelir, olmaýaşýar. Aşgabatda ýene gelir. Şu meseleler şu ýerde galdarsa, parlamentiň adamlary hökman çözer şu meseleler. Şeýdip hemme gatlaklaryň, halk tirelerin, halk etniki ýa halklaryň ýagdaýlary çözer. Biz onu seride şol aglygyny berkilip, sebäbi erteki günde Türkmenistanyň adatlyk ýoluny, adatlyk ýa-da alýan gününi kim gahryman bolar? Buluçmy, Türkmenmi, Özbekmi, Rusmy, Azerbaýjan biz bilemiz. Şonuň üçin bizim hemmemiz doňýaly birimize birleşip ýa-da başga ýollar.
Hormatly vatandaşlar, şunun bilen öz çıkışymy utarýan. Indiki gepleşikler çeldi. Hoş kal.